kän anannym. Ağladılar şonçoda. Yaha men gereginden artık sadadım. Ananmasam ağlanmazdım munçoda. Özüge ananmaktan gorkup ýadadım. Üssümden güllüler kirlese üssüm. Gülsün. Men olardan müň etse üssün. Arkamdan uranna yakynım dostum. Bagışlap ýalňyşyn örtüp ýadadım. Köpler üstünlüğe görüp ekeni. Yük bolýar. Az görüp durmuş yükünü. Düşmanyň boynuma daňan ýüpini bowmanka düýbünden garkyp ýadadım. Söýge kör bolupdyr aşyk gözleri. Bagyt däl, pul bolly köpüň gözleri. Şu hiç kime inanma diýen sözlemi daşa däl kalbyma kertip ýadadım.